Çeşmelere göre Haramdağ Berdimuhammedowyň aýaly hut öz doğan oğlanymyşyn. Hut şol sebäpdenim özüne aýal bolup çağa doğuran aýal doğany görkezmejek bolýanyň sebäbim bularyň yüz keşfiniň biri-birine meňzeşligi. Birleşen Milletler Guramasynyň aýallaryň ýagdaý baradaky komitetine Türkmenistanda jins taýdan diskriminasiýa meselesi barada 14,5 ýyl öňe sürülenden soň Haramdağ Berdimuhammedow Türkmenistanyň baýar aýaly Oğulýerek Berdimuhammedowyny görkezdi. Guramamyz aýal gyýylaryň hukuklarynyň bozulmagy meselesini ençemegedek gozgady. Şol zanda Birleşen Milletler Guramasyna Oğulýerek Berdimuhammedowynyň hukuklary hem azarly galy bersede hökümet içinde ýolbaşçy wezipeleriniň epesli bölüginiň aýallaryň tarapyndan tutulýanlygyna garamazdan prezidentiň aýaly hiç ýerde hiç haçan görnenakdan adam tutulanak. Türkiýanyň lideri bilen duşuşyga bagyşlanan resmi kabul duşlukda köp ýyl bäri hukuklary bozulan aýalyň ýüzündäki şatlygy we bagty duýmak kynlar. Soňky 25 ýylyň dowamynda Türkmenistan döwleti açaçan patriarkal döwlet bolup bardy. Emma adam hukuklaryny goraýjylaryň Haramdağ häkimetleri tarapyndan aýallar jins taýdan kemsetmekden goramak baradaky talaplary baýar aýalyň akbarynyň üýtgenligi misalyna netijeliligin aýdyn suwutnamasydyr.